Türkmenistan'da en köp minilýän maşin markasy. Haýsy marka? Türkmenistanyň 80%-inden gowrak adamlary elbetde Toyota minýär. Bugün Toyota barada gyzyklyja maglumatlar taýýarladyk. Hemmeňize salam. Yer ýüzi Toyota'ny näme diýip tanaýar habaryňyzdamy? Yer ýüzi Toyota'ny döwülmeýän maşin diýip tanaýar. Gel näme üçin döwülmeýän maşin taryhy barada gedelenje deliň, taryhyna gedelenje deliň. Bu zatlary men size aýdyp berýänçäm. Like basmagy we podpisasiýa etmegi ýadyňyzdan çykarmaň. Toyota'nın taryhy barada aýdyp başlaryň. Toyota'nın taryhy asliýetinde Toyota agzybir maşgala kompaniýasy. Häzirem ähli Toyota kompaniýalarynyň başlygy Toyota maşgalasynyň agzalary. Toyota asliýetinde maşin öndürýän zawod däl, Toyota asliýetinde dikin zawodlarynyň stanoklaryny öndürýän kompaniýa. Toyota kompaniýasy Toyota Sakuchi tarapyndan işe girilýär, ýol alynýar we dikin stanoklaryny öndürýär. Dikin stanoklaryna ýeketäk problema bar. Şu wagt içinde häzirem köp öýlerdäki şeýle bir problema bar. Birgeden dikin maşiny işledýän bolsalar, haýsam bolsa birine sapak üzülse bilinmeýär. Birgeden zawod we her bir liniýa sapaga bir sanak adam gözülek bolup durmaly. Haçan üzülürkä diýip ýoksam stanok duranok. Şol problemany tapýan adam 1918-nji ýylda Sakuchi Toyota müňlerçe sapak bolubersin, birje sapak üzülse stanok pony derejede işini durdurýar. Nähil gowdat Toyota Sakuchi öňden görjä adamlaryň biri bolupdyr. Döwürüň nire barjagyny we nämeleriň moda, nämeleriň süýlen pul gazanyp boljagyny duýan adam. Elbetde teknologiýasyna da iň soňky kämil stanoklary gurnan adam bolup, öz stanoklaryny satmany öz ýüregine dugýar we inglislere öz stanogyny satýar. 100.000 funt sterling. Olam häzirki wagtlamada getirsek $1 million diýip biler. Asliýetinde $130.000 diýip ýa-ni şol kurslar bilen häzirki kurslar hasapladan şoňa bary berýär. Inni bu pulu näme diýär? Bu öz ogly Toyota Kichiro berýär. Öz ogly Toyota Kichiro näme diýip berýär? Oglum döwür avtomobil döwürü. Sen avtomobil sistemasyna yer ýüzünde nomeradin sistema bolmaly diýär we öz ogluna pul berýär hemde Ýewropa euro diýär. Maşin sistemalaryny öwrenmek barada 1918-nji ýyldan 1933-nji ýyla çenli gözlegde bolýar. 1930-njy ýylda Toyota Sakuchi gynançakda aradan çykýar. Ýöne öz ogluny elbetde FSLC paddeşke edýär. Bundan soňra 1933-njy ýylda ilkinji avtomobil çykarylýar. Toyota kompaniýasy tarapyndan maşin kompaniýasy çykanok Toyota tekstili dikin maşin kompaniýasy tarapyndan ilkinji maşin çykarylýar. Şol maşin nähilek maşin bolupdyr? Öz döwrüne haýsy kompaniýada iň gowzat bolsa, näpirmer şol wagtky maşin Chevrolet'in motory köp bolanan, Ford'un dizaýny, içiniň guruluşy, sistemalary, tormoz sistemalary haýsy maşinna iň gowzat bolsa, şo zat köp bolanyp şol maşinna öndürilen Toyota A1 modeli. Indi seredin şol döwürlerde yer ýüzünde iň rahat, iň gowy, iň öňde barjy we iň gymmat maşin ýasady. Gynatykda hiç kim onu bilen ýokdy, sebäbi Ýaponydan başga hiç kim tanap öte örnekler dordan tanady şol maşin ilkinji çykaraýan wagtlaryny we ogly öz borjuny ýerine ýetirip, öz hakatyny hormatlap ilkinji çykaran maşinni öz hakatynyň ýadygarlygine tanışdyrýar, hakatynyň mazarlygynyň ýanyna goýýar we belli bir wagtda başlyk ýylan edýär. Seniň kömegiň bilen, seniň maslahatyň bilen ilkinji maşinimi öndürdim diýip öz ýanyndan hakatyndan akpata alqaýdy. Mazarlygyna baryp. Toyota Kichiro ilkinji maşindan soň ýylgy derle bir näçe maşin dizaynlaryny üstünde işläp, bir näçe gowy maşinlar Toyota AA, Toyota A1, A2 ýaly bir näçe gowy dizaynlaryny üstünde işläp, ogudan maşinlar we gymmat maşinlar, lüks avtomobiller çykaryp başlaýar. Ýöne gynançakda uruş başlaýar. Hemme kompaniýanyň borçy ýaly Toyota'da uruşyň başyndan geçiren ýöne Toyota Kichiro şeýle bir zat edýär. Uruş başlanaýan wagtynda hemme ähli zawodynyň sistemalaryny, metallaryny, zapçaslaryny we ýene bir zatlaryny gömdürýär. Gerçi gömdürden nokta bir sklad ýasaýar we şo ýerde gizleýär. Bilişimiz ýaly Ýaponiýada 2 tane atom ýadyrly bomba oklanýar we zerif bolýar. Hemme kompaniýada ýurt paşdy EPS'ler tekillenýär ýöne uruş gotarandan soň bary ýogy 2 ýyldan Toyota kompaniýasy ýene ýaga galýar we ýene maşin öňümçiligine başlaýar. Toyota Kichiro öz kakasyndan alan
zehini bilen. Uruşda urgutarandan soň bary ýoly kiýilen ähli sistemalaryny, ähli zawod fabriklaryny ýokaryk çykarýarlar we täzeden gurunýarlar. Kiýilen täze önümçüligi başlaýar, täze bat bilen. Elbetde gynansak da Yaponiýa garyp bolýar, Yaponiýa üçin ardan maşinlar çykarmaly bolýar. Hem de Yaponiýada baýap bolmajak üçin mirawoy ringe ädimini ätmeli bolýar. Indi men size gyzyk kılja maglumat beren bu arada boş görüňler we taryhlar käbirler üçin gyzyk kıllar. Iň gyzyk kıldan Toyota'nın znaçogy. Toyota'nın znaçogy näme manyny berýär? Ulu manyny we beýleki kompaniýalardan hatda paýtyrlykda şeýle bir zat da Toyota aslında maşgala Toyota maşgalasy şinelen tügü. Tügü gögöründe şoň adyna Toyota diýilýän eken maşgalaň lakamam Toyota. Inni Toyota'dan D harpi T harpine öwürilýär. Sebäbi näme üçin? 10 gedek Japon şotkalary bilen hat ýatsaň Toyota diýip ýat bolýar. 10 gedek ýere degýär şotka. Şonu 10 gedek däle 8 gedek degirmek üçin Toyota öwürilýär. Hem de şinelen tügü näme? Elbetde o hojalyga da degişli. Şondan tapawutlandyrmak üçin Toyota öwürilýär. Toyota'nın manysy näme? Toyota'nın manysy öndürjülükli zehin. Garap ösüşdäki zehin manyny berýär. Bundan başga Toyota'nın içinde fikirlik bezkanýaşny znak bar. İňňän gözüniň içinden geçip duran sapakla. Näme üçin iňňe? Sebäbi elbetde ähli maýa goýum hakykatan başlady, hemme biznes iňňeden başlandy. Şoň üçin hem iňňe garap bir näçe manyny özünde jemleýän Toyota'nın häzirki znagy T O Y O T A. Garap bular znagy özüne seredende de Toyota ýalgysy bar we ýanky manylaryň hemmesini özünde jemleýän znak. Yer ýüzünde awtomobil industriýasynda at galyran kompaniýalar bar. Toyota näme etdi? Maşin sistemalaryny elektronika geçirdi doly derejede. Elektronika bilen işleýär. Gödöňe getiriň yer ýüzüne üýtgeden kompaniýalaryň biri Toyota. Toyota öz taryhyna at galyrdy, dünýä markalaryna prosta agzyny açdyrdy. Haçan 1983-nji ýyly Amerikada öz sergisini geçirýär. Şol sergide 1FX modeli bilen öz sergisini geçirýär. Şol modelle Sivitnoy televizor, renkli televizor, multirul näme? Rollo aýdymyň geçirip bilýän. Magnitofona eliň uzatmazdan aýdymdan geçirip bolýar. Multirul sistemasy geçirilen. Plus bir maşini elektron sistema, kompýuterny sistema garab barlan wagtynda niresinde aşypka we niresinde problema we görüp bolýan sistemany şol maşinne oturjalar. Ol sistemalar häzirki günlerimizde käbir maşinlarda görýäs. Ýöne FX1 modeli 1983-nji ýylda tanışdyryşyny etdi. Şondan soň maşinler ýuwaşlyk bilen elektron sistema geçip başlady. Öz adyny şeýdi hem dünýä tanatdy Toyota. Şondan soň yer ýüzünde döwülmeýän maşin diýip at gazandy. 1972-nji ýylda yer ýüzünde iň köp maşin satan kompaniýa öwürlýär. Ford öň birinji ýerde. Ondan öňe ýetýär. Bir ýylyň dogamalyna häzirki günlerde 10 milyondan kän Toyota öndürýär. Häzirki hasapdyr ol. 10 milyondan kän bir ýylyň dogamalyna awtomobil markasy öndürýär. Şu günçende yer ýüzünde iň köp satan maşin markasy haýsy marka? Elbetde Corolla. Toyota Corolla öndürülen gününden başlap şu günçende 40 milyondan kän satyldy maşin. Corolla 40 milyondan hatken. Inle Türkmenistan näme üçin 80% has köp? Sebäbi Toyota öz kaçysyna jogap berýär. Paket alsaň, aňsat eldegirtmeýär maşin özüni. Şu wagt içinde biziň kanalymyzda oturup dinlän bolsaň bizi size 100 manat gazanma pursaty geldi. Toyota ilkinji gezek çıkaran markasy Toyota A1. Şol markanyň gapdaly bilen ýene de bir awtomobil çykardy. Şol maşynyň modeli haýsy model? Şonu dogry jogap berene 100 manat pul baýragy. Biziň sahypalarymyzdan aýrylmaň. Indiki videoda görüşýänçe.